Türkmenistan'da dowam edýän jaý, millik yer meseleleriniň ýyllar boýy dogry çözülmezligi we adamlaryň kanun, hukuk maglumatlarynyň ýeterlik bolmalygy ila arasynda barhakan rahatsyzlygy, nägililigi sebäp bolýar diýip Adatlygyň Lewapda habar berýär. Aýdylmagyna görä, adamlary beýinçilik edýän diňe dokumentsiz jaýlarynyň ýykylmak aladasy, millik ýeri meseleleri hem däl, başga da çözülmeýän mesele eken. İlat öz kanun soraglaryny jogap almak üçin Sewdiň adalet bölüminiň gurnaýan jemgyýetçilik kabul edişliklerinden haray gözläp köplenç lapkeç bolýar diýip ýerli habarçymyz habar berýär. Bu kabul edişliklerden kanagatlanarly jogap tapýan adam az, gury wagt ýitireniň olar galyçka üçin geçirilýäni meňzeýär. Diýip 22 fevraldaky kabul edişlige gatnaşan ýaşaýjy aýtdy. Halk içinde bu hil kabul edişlikler problema çözýän priýom, komissiýa toplanmasy diýilip bilinýär we metduatda onuň geçjek wagty aýdylandan soň ýüzlerçe adam häkimiýetlere öz meselesini, arz şikaýetini ýetirjek bolýar. Bu 22 fevralda Lewap Sewdiniň adalet bölümine geçirilen kabul edişlikde hem şeýle boldy. Bu hil kabul edişligiň ýene biri 29 fevralda geçirilmeli. Jemgyýetçilik kabul edişlikleri adatça bir otogdy. Bir näçe sagatlap aýdaly, ir sagat 9-dan günertan 12 çenli ýa-da 10-dan 13 çenli aralykda geçirilýär we beýle gyýyky döwürde onlar çadymyň meselesini ardasyna seretmek we olary degerli hukuk maslahatyny bermek mümkin bolup görünmeýär. Komissiya girip bilen adamlaryň arzy dinlenýär, ady we familiýasy ýörüýte toporuň ýöredýän jurnalyna ýazylýar bolany başga hiç zat bolmaýar. Diýip adynyň aýdylmalygyny soran raýat aýtdy. Jemgyýetçilik kabul edişligini geçirýän topar adalet bölümine plança adam kömek sorap ýututdy. Biz ýörüýte topar bolup şunça adamyň ardasyna seretdik. Ýürüýdiki maslahat berdik diýip hasabat berýär. Häkimiýetler bu komissiýany adamlaryň meselesini çözmek, olara kömek etmek üçin diňe galçyka, ýagny belli etmek üçin geçirýärler diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Adatlygyň habarçylary bilen aýry-aýrylykda gurlaşan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, arda şikaýet bilen gelýän adamlaryň köpüsi jaý, millik meselesi bilen gelýär. Türkmenabatda häzir öz hususy jaýynda howlusynda ýaşaýan onurça hujuluň öz imlägini, kanuny eýçiligini tasdiklaýan hiç bir dokumenti ýok. Olar jaýlaryny ruhsatsız öz başlyk ýagdaýda guran adamlar. Diýip Adatlygyň söhbetdeşi bu meseleniň Sowet döwründen bäri çözülmeýänligini hem sözüne goşdy. Indi kanunlar berkedi. Sowet döwründe alynan yer bölükläriniň dokumentleri häzir ýöremeýär. Indi ýeriň bölünip berilendigini tasdiklaýan karardan başga döwletnama diýilen dokument hem gerek. Netijede samavolno, öz başlyk we ruhsatsız jaý sananan adamlar häzir döwletden hiç hili resmi nama alyp bilmeýär. Jaýyň dokumenti bolmasa, onu ne tatyp bolýar, ne de çağlaryň adyna geçirip resmileşdirip bolýar. Diýip bu aýdylýanlary şeýle jaýlaryň birine ýaşaýan ýaşulyk hem tasdik etdi. Şol wagtda adalet bölümine ýüz tutanlaryň arasynda soňra müňlerçe manat pul harçlap 5-6 aý algap gerekli resminamaları toplamak üçin onlarça komissiýadan geçip ahyrynda döwletnama alýan adamlaryň hem bardygy aýdylýar. Mesele pulun olmasa hiç bir toparya hukuk maslahaty kömek etmeýär diýip Adatlygyň başga bir söhbetdeşi aýtdy. Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň web sahypasynda adamlaryň hukuk kömegini almaklary, özlerine gerekli maglumatlary tapmaklary üçin salgylar ýerleşdirilipdir. Ýöne mesele olalky iki prezident döwrüne bolşýaly 3-nji prezident döwrüne hem ilatyň soraglarynyň köplenç jogapsyz galmagyny, arda şikaýetler, olaryň çözgütleri baradaky anyk maglumatlaryň ýapyk saklanmagyna diýip synçylar aýdýar. Türkmen medeniýetiniň habarlaryndan görnüşine görä, paýtagtda we Sewtlerde adalet bölüminiň, vilayet prokuraturasynyň, vilayet kadyýatynyň, jogapkar işgärleriniň we şäher adwokatlar kollegiýasynyň agzasynyň, vilayet häkimliginiň wekilleriniň gatnaşmaklaryna hukuk meseleleri boýunça raýatlaryň jemgyýetçilik kabul edişligi ýygyderli ýagdaýda geçirilýär. Ýöne medeniýetde bu kabul edişlikleriň anyk netijesi, ilatyň has giň we degerli hukuk kömeklerini almak mümkinçilikleri, ýyllar boýy çözülmeýän meseleler, hususan arda şikaýetlaryň çözgüdünde ul rol oýnaýanlygy aýdylýan korrupsiýa barada açyk gurrun edilmeýär.
Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň öňkü prezidenti häkimiýet başyna gelende ilatın arda şikaýetlerine has netijeli terediljekdigini wada berip, prezident köşkünde ýörüýte topor döretdi. Emma bu topor ýagdaýyň üýtgemegine oňyn täsir edip bilmedi. Ýurdun 3-nji prezidenti bu meselede härlikçe hiç bir anyk pikirýe çykalgy hödürlemeýär diýip anonimlik şertinde gurlaşan yerli synsa etdi. Türkmenistanda ýakynda ulanmagy berilen täze virtual telefon belgileri edilen tamany ödemeýär we raýatlar lapkeç bolýarlar diýip türkmennaşly ýaşaýjylar aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň Balkan welaýatyndaky habarçysy bilen gürleşen raýatlar munyň sebäbini bu belgileriň aşgabatdan başga ýerde hödürlenmezligi bilen düşündirýärler. Altyn asyryň Türkmenbaşydaky edarasyna baranymda virtual telefon belgileriniň diňe Aşgabatda satylýandygyny bilip galdym. Aratnaşky işgärleri bu belgileriň paýtagtdan başga ýerde islemeýändigini, hatda Aşgabatyň içinde hem isim islemeýän ýerleriň bardygyny hem aýtdylar. Dip türkmennaşly ýaşaýjy anonim şertde 26 fevralda gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan Altyn Asar kompaniýasynyň yerli edarasynyň bir näçe işgäri bu hyzmatyň Türkmenbaşyda 2025-nji ýylda, ýurdun beýleki sebitlerinde 2026-njy ýylda işe girdiljekdigini aýtdy. Altyn Asar temesel milli mobil aratnaşyk kompaniýasy ulanjylara internet arkaly işleýän sim kartlaryň döwrewap nusgasy bolan simleri, ýagny virtual telefon belgilerini hödürläp başlaýandygyny geçen ýylyň 13-nji noýabrynda ma'lum etdi. Virtual belgi maliýe firiştelerini tykşytlap ykdysady taýdan bähwitlidir. Onuň kömegi bilen islendik ýerden jaň edip bolýar. Bu bolsa, has uzak aralyga jaň edilende sarp edilýän puly tykşytlamaga şert döredýär. Dip aratnaşyk kompaniýasynyň habarynda bellenilipdi. Ýöne onda bu hyzmatdan diňe aşgabatyň ýaşaýjylarynyň peýdalanyp bilýändigi barada hiç nat aýdylmady. Türkmenbaşydaky aratnaşyk işgärleriniň sözlerine görä, sebitde bu hyzmatyň müşterileri hödürlenip başlanmagy üçin aratnaşyk teknikalarynyň köpüsi täzelenmeli. Teknikalaryň sol sanda enzamlaryň köpüsi daşary ýurtlardan getirilmeli. Tolkun paýlaýjy antennalar hem öňkü sistemada işleýär. 4G internet üçinçiligi kadaly ýola goýulmaly. Dip yerli aratnaşyk işgäri anonim şertde aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Altyn Asar kompaniýasyndan, şol sanda onuň yerli edarasyndan resmi tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň öýjükli aratnaşyk ulgamynda monopoliýa eýe bolan Altyn Asar kompaniýasy soňky aýlarda müşterileri bir näçe täze hyzmatlary hödürledi. Kompaniýa oktyabr aýynda açdygynyň internet hyzmatlary üçin peseldilen bahalary noýabrda virtual telefon belgilerini hödürleýändigini we dekabrda täze 71 ulgamlaryň kody ornaşdyrýandygyny ma'lum etdi. Şonda kompaniýa bu täzeliklerin ilatyň isleglerini hem de ýüz tutmalaryny kanagatlandyrmak üçin işe girdilendigini hem belledi. Muňa garamazdan Altyn Asaryň telefon aratnaşygy hyzmatlarynyň şol sanda internet üçinçiliginiň hiliniň yaramazlaşýandygy barada azatlyň ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylary ýygyderli maglumat berýärler. 13 fevralda Liwap welaýatyndan maglumat beren habarçymyz internetiň tizliginiň haýarlap mobil ulgamyň hiliniň yaramazlaşandygyny, adamlaryň biri-biri bilen habarlaşyp bilmeýändigini aýtdy. Dekabryň ahyrynda bolsa habarçylarymyz täze 71 ulgamlaryň kod bilen başlanýan belgileri satyn alan müşterileriň köpüsiniň az salymdan ýene-de öňkü belgili sim kartlaryndan peýdalanmaga geçendigini aýtdylar. Olar munyň sebäbini täze 71 belgili sim kartalarda mobil internetiň kadaly işlemeýändigi, iň bärkisi howa maglumatlaryny hem görüp bolmaýandygy bilen düşündirdiler. Altyn Asaryň hünärmenleriniň käbiri emele gelen kynçylyklaryň agralýan ýük, ýagny ýurdun ýeketek operatorynyň ilatyň artýan isleglerini kanagatlandyryp bilmezligi bilen baglydygyny aýdýar. Ýurtda sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylýandygyny tekrarlayan türkmen häkimiýetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar. Orkiet Şweýsariýanyň Jenewada Moskwanyň gatnaşmazlygyna geçirilmegi mümkin gepleşikler
parahatçylyk meýilnamasy barada öňe süren pikirini gülkünç diýip atlanyrdy we ýara we adam güýçleri meselesini ýyda galan Ukraina güýçleriniň günnäwerde ikinji ýerleşen pozisiýasyndan hem gasalyp çykarlandygyny aýdyp ony ret etdi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 25 fevralda ýakyn aýlarda parahatçylyk görüşlerini ara alyp maslahatlaşmak üçin dünýä liderleriniň gatnaşmagyna Şweýsariýada geçiriljek sammity umyt baglaýanlygyny aýtdy. Şweýsariýanyň prezidenti Viola Amherd şondan bir günden öz bir tarap ýurdunyň ýokary derejeli parahatçylyk maslahatyna beýemçilik etmäge taýýardygyny aýdypdy. Men bu sammitin şu ýazda geçiriljekdigini umyt edýärin. Biz bu diplomatik başlangıcı elden vermeliler deyip Zelenski parahatçylyk inisiatiwasynyň ahir netijede Moskwa hödürlenmegini garaşýanlygyny hem sözüne goşdy. Emma Kremlin medeniýet wekili Dmitri Peskov 26 fevralda bu pikiri geňen aýdy atlanyrdy. Bizim düşünşimize göre Ceneva platformasy ýanyň gün tertibine bir geňen aý mesele. Zelenskiň parahatçylyk meýilnamasyny ara alyp maslahatlaşmak baradaky konferensiýa durýar diýip Peskov aýtdy. Biz munyň bolmanyny geňwer guramaçylykdygyny bir näçe gede aýtdyk. Sebäbi käbir parahatçylyk meýilnamalary Russiýanyň gatnaşmazlygyna ara alynyp maslahatlaşylýar. Bu diýipden çynlyk aýdýar we hatda gülkünç diýip Peskov hepdelik medeniýet ýygnagyny aýtdy. Şu aralykda uruşun 3-nji ýylyna girmek bilen 20 töweregi günwatar ýol başçysy we ýokary derejeli resmi 26 fevralda Ýewropanyň Ukrainany gollamakdaky aýgatlylygyny güýçlendirmek üçin Parisde ýygnanýar. Biz Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'i Ukrainada ýeňiş gazanyp bilmejekdi barada ören açyk aýdyň habar göndermek isleýär diýip Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macronyň bir geňeşçisi jurnalistleriň gyssanma çagdaýda gurulan duşuk barada beren soraglaryna jogap bereni aýtdy. Bizim maksadymyz bu pikiri onun haýsy bir ýagdaýda ýeňiş gazanjakdygyna bizim ananmagymyz baradaky islegini ýok etmekden ibaret diýip geňeşçi sözüniň üstüne ýetirdi. Şol wagtda Ukraina güýçleri özleriniň Avdiivkanyň 5 kilometr demirgalyk günwatarynaky owadan Lastachkinadan ýyda çekilenliklerini tasdik etdiler. Avdiivka geçen hepde aýlap dowam eden gadaply söwüşlerden soň Rus goşunlarynyň öňüne ýan berdi. Bir guramaçylykly we aň düşünjeli ýyda çekiliş diýip harbylaryň medeniýet wekili Serhiy Tsekotski Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. Dogly düşmek gerek gel. Iň esasy mesele Ukraina harbylarynyň janyny halas etmekde diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Argynlykdan başga Ukraina güýçleri agyr ýaraglaryň we ok därleriň ýetmezçiliginden ejir çekýär. Sebäbi Birleşen Ştatlaryň ören zerur bolan harby kömegi respublikanlaryň gödäwçiligindäki wekiller öýünden geçip bilmän saklanýar. Respublikanlar Ukraina berilmeli 61 milliard dollar kömegi hem öz synalýan kanun taslamasyny kabul etmekden ýüze gurýar. Sevdi resmiýetleriniň we harbylaryň aýtmagyna görä, Russiýanyň 26 fevralda demirgalyk günnäwerdaky suw müsebetine uran howa zarbasyna täze dron we raketa tolkunyna adından 2 adam helak boldy. Yunakiv owasyna urulan zarbada hususy ýaşaýyş jaýy ýumurly. Başga da 5 şaýy ziyan etdi. Bu zarbalar netijesinde bir jüwit öldürildi diýip Sumiýanyň Sowet häkimetleri Telegramda çap eden habarlaryny aýtdylar. Ukrainanyň howa goragy Russiýanyň 26 fevralda ýerden uçuran 14 pilotsuz uçarynyň 9-syny urup gaçyrdy diýip harbylar aýtdy. Şeýle-de Ukraina harbylary Ruslaryň atan 3 sany ganatly raketasynyň asmanyna urulanlygyny aýtdylar.